Mehmaylaşlar, edi tomozoçular getmesin bu körpözcü gilemedin gürök boyutan soru bilen devam ediyat. Jigim ödün bilen tanış edaytan. Men de şäherden başal ýurdudan koşturup öregen, ýöri teleşdiler 39-njy çağlar Bakçıbanyň körpesi Feride Ibragimova. Men häzir rus dilinde goşgay berjek. Desmaya rodina, desmay dom, desme ребята, дружнасьем. Гости просим, гости к нам, гости принято место. Men ulalanda molim bolmakdy isleýär. Arzu etýär. Aytı öleme. Körpeçilimiz, bayramımız kutlu olsun. Köp sağ ol. Şol şäherindäki 30-njy çağlar bagnyň işgäri Aýna Ataýewa. Şu gün 1-nji iýun çağlary Goromon halkara güni münasibetli bayramçylygy
geldik. Şu günkü geçirilip durulan şu acayip bayramçılığım, Kahraman Arkadağımızın, Arkadağlı Kahraman Serdarımızın halkımız barıdı, ediyen aladarlarının aydın suutnaması. Şu fırsattan peydalanıp Kahraman Arkadağımızı, Kahraman Arkadağlı Serdarımızı, Tüysirok'tan alkışlarımızı aydiyarın. Koy Kahraman Arkadağımızın, Kahraman Arkadağlı Serdarımızın canları sağ, tutuyan tutumlu işleri rovac alsın. Mehman eylesler, iri vatandaşlar gepleşimi yine de körpezi günlemeden gürok boyutançlar bilen devam ediyar. Zigim ödüm ulan tanış edaytım. Men de şu şakında 10. çağlar bakçı vağında körpesi. Kaçımı var maysa. Maysa, ulolonda kim bolasın geliyor? Diş Lokman olsun geliyor. Ay berekella, koşku biliyorsun Maysa. Ana aytıp berani? Ece bana şey dedi, akçı koynuk dedi. Mamamlara barın son akıllı job ol dedi. Tu öleme. Aydıma biliyorsun mu? Ana aytıp aytıp bera? Eymetlerim cana can, sana bolon söyleyimken senmesi enem deyip baktın bana mahrivan, kitap verdin golümem, aydın verdin cime, yine öne gitmeye yatışastın yoluma. Bar yarın öňe mektek yollaşsın baga mektek. Bütün geleceğimin için minnettar sana metek. Ayca, ayca. Aklı körpeciliğimiz bayramın kutlu olsun. Köp sağ ol. Mehman eylesler yine de körpezi günlemeden gürok boyutançlar bilen gepleşimi devam ediyar. Zigim ödüm ulan tanış edaytım. Men Daşoğuzlar'ın qarşılık etiran çağrısının məktəbinin oxucusu Jolly Pinle Peso. Jolly, ulolonda kim bolasın geliyor? Ulanamda aydımçı olasın ele. Bir otum kanat bağlap uçedi datam. Dəginmədə uzaq yolu geçedi datam.
Kovup gelýän atlary sen gallyrdy, taýlan barka bedewim. Goýarsyn kuwatyň gaýratyň seniň, gıyratym meniň ay çu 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 çap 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 adamın çap. Haşuň ýurdumyzda geçirilýän birinji iýun çağlar Goraman halkara gün münasibetli bayramçylykda bara geçirilipdir. Bayramçylykda özdeň duşlanma, düsürepden gutlaýar. Bize şeýle mümkinçilikleri deretip beren gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň jaglarynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň rowaç bolmagyny çağa kalymdan arzuw edýän. Çok sağ ol. Arda ulan hatır bolsun, bayramyň kutly bolsun. Sağ olun. Dostum
ailesler, iri tomuzçular, yine de körpesi gülemeden gürok boyunçlarından gitmesimde devam ediyor. Sizin ölümüne tanış edeydim. Men Daşa Vilayetining Garışçylyk etrafyndaky çağlar sınat mektebi okuwçysy Kerimova Selvi. Selvi, ulalağında kim bolasın gelýär? Lukman, gülle cana can watan, tenne şatlyk duyarız. Biz bahtiyar çağlar watanymyzy teyarız. Bu pursatdan peýdalan gahrman arkadamyda, arkada gahrman serdarmyda köp sağ bolsun aýdýar. Gahrman arkada gahrman serdarmydyň jallary sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Selvi köp sağ ol. Bayramyňam gutly bolsun, okuwunda da üstünlük hemra bolsun. Sağ bolun. Birinci iyun çağla gorman halkara günü bilen ähli körpeje ehlilerimizi tüýsürekden gutlaýar. Bize ähli wabatda görüldi bolýan medeniýetimiziň we sunudymyzyň hak howannarlary gahrman arkadamyda peder ýolun üstünlükinde dowam edýän hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň jallary sag, ömürleri uzak, alyp barýan ýyl ötbäkbetli. Umum adamlar Ahmet Can Tumneşleri hemişe rowaj alsan. Gepleşige alyp bardy Daşa Vilayeti radio studiosynyň gepleşikde gurnaýjy we taýýarlaýjysy Merdan Garaýew. Ýene de ýaýlymda görüşýänçek hoş sag bolun.